Salam, hormatly watandaşlar. Biziň bugünkü söhbetdeşligimiz hepden jemi bilen baglanyşykly. Ýöne men ýurt içindäki ol siýasy ýagdaýlar ýa ýurduň töweregindäki bolup geçýän siýasy ýagdaýlary şuň degjekkä, ýöne şo ýurduň içinde alınıp barylýan ýöreýte siýasat barada owul eden bir gepleşigim dowamyny ýetirmekçi bolýan. Binäme bilen baglanyşykly. Geçen hepde ýene de ata watan ustatlary diýen programmada ýene de men owadaşym Gülali Hedret Gulyba öz studiýasyna meniň hem owadaşym hem meniň mugallymyň ogly hem de iki köçe gapdalymda ýaşaýan ýigit şu malaşywaty ýönüzler batdy. Özüm ustad ýigit öz käriniň ustady ine Bilbil Mämmedowdan genişleýän interwýu aldy. Soňra ýene de şol hepde ýene de şolaň ata watan programmalarynyň gatnaşmagyna ine bilema häzirki ýaşlar näme pikirde ýa bularyň öz halaýan, söýýän ýa-da isleýän ýa-da aýdymçylary ýa söz ustatlary her kişiň türlü ýöne biziň ýaşlyk döwrümizde ine şular ýaly görelle bolup halky begenlerin üns berip özlerini dinletdiren başylamyzyň biri, aýdymçylamyň biri, iki dogan marda otaýdy. Anagul gurdu we on kiçijigisi. Ine şol kiçijiginiň 70 ýaş ýübileýi boldy. Ine onuň otaýdy. Uruş oguny bilen bellep halky görkezdi. Ine şu ikisiniň üstüne durup geçmekçi bolýan. Sebäp şu edilýän çykyşlaryň ýa şol gepleşiklerde söz sözleýän adamlaryň ýa özüni ekrana çykarýan adamlaryň jogapkärçiligi bar da halkyň öňünde, dinleýijiň öňünde we görüjiň öňünde. Ýöne şol jogapkärçilik şol adamlarda barmy ýa ýokmy? Bu nerden gelip çykdy bu jenaýatlaryň göz başy? Bu ýaranjaňlyk haçan mewjurdy? Başlangıcı nerede? Her bir derýanyň öz bir başlangıç çeşmesi bar da biziňkilerini ol aňyrky Sovet zamanyna ýemmesin aňyrsyny almasagam şol 30 ýyllyk taryhymy ýeterlik ine misal bolupdy. Men bu gepleşikleri dolanyp gelmegiň sebäbi maňa dogrusyny aýtsam agyr degýär. Näme üçin? Onu aýdaýyn. Sebäp şol soňky döwür şol ekrana çykarylýan personajlar bar, ýa adamlar, ýa şahsiýetler diýip aýdaýyn. Şolaň köpesi bilen men esen tanyş, ýa owadaş, ýa-da men ýaşlykdan hormat goýup gelen aýdymçylym ýa-da songat işgärler. Indi şolaryň şu gün 70 ýaş arka atyp soňundan ene 200li, iki dilli görlemegi men üçin bir kabul ederlik ýagdaý däl. Onu soň maňa şol agyr derýän tarapy şol nädip şol adamlar bir ýaş oglun näl ýa ýaş gyzal bu zatlara düşünmedi ýaly. Onu soň şolaň ekranda bolup oturşuny görende onu soň ýaşlardan näme tama etjek diýilen pikir orta çykýardy. Ýa ýaşlaryň aňyny, düşünjesini, dünýä garaýyşyny kimler bolaşdyrýan diýilen sora onuň meşe taýdy jogap tapýar. Gelin onu şol men owadaşym Gülali Hedret Gulybaň alyp baran gepleşiginden başlaýyn. Sag bolsun barynjydan ene Bilbil owadaşymy ekrana çagyryp ene halkyň öňüne çykararlygy üçin ol hakykatdanam ustad adam. Öz käriniň eýesi. Men bilemek şol Türkmenistana saz ugrundan ýa-da aýdaýly şol ýöreýte teatr bilimi ugrundan oşondan köp bilimli ýa ilmli ýa derejeli adam bardyr. Men özüm göremek, elbetde men
Kızıklanıp göreme Türkmenistan'ın şu medeni durmuşu bilen ýöne göze durtulup duran kemçilikler görende şolaň içinde ýüze tutarlygy ýok da. Enne Belbil meniň üçin şonu aýdyp geçen şu taýda bir Aşgabatda bilýäňiz de Pöwride 7 çınar diýip gür bağı var. Bir şahasy kesilen 6 dogan bolup galýar. Şo 7 dogan hatirasyna diýip şo 7-nji Pöwride. Ene şo çynary gözüňe getirin watandaşlar. Şo çınaryň näçe şahasy var, her şahada näçe ýapragy var. Ene şo ýapraklary, şo şahalary, şo şahalardaky ýapraklary, şol SSR'in ýykylan ýa ýykyljak döwründäki sungaty işgärler diýip hasap edäň. Ilymlysy, bilimlisi, at gazanany ýa şol ugurdaky halkyň dilinden, agdyndan düşmeýänler, o şahyrlar, ýazyjylar, döredüjligi işgärler, sungaty işgärler hemmesi şo bagyň ýapraklary. Ene şuň kun men görýän zat. O çınar edil hazan urun dönü, bağı dönü. Hemme yapraklary düştü. Şu ähli bağalanda men görýän zadım onu da yetenek şo galan yapraklar şo gidip ýatan çynarda. Ene şo 10 yapragyň biri men ene hakykatdan men Belbil Mämmedow hasap edýän. Sebäp men ol oglun niýe bagyşlan menden 5-6 ýaş uladym. Men onuň oglulukdan görenim. Iki öýümiziň arasy bir 300 metram ýok. Men olaň maşgalatyny gowy tanýar. Ondan şol ol öz ady bilen, öz ihlasy bilen, öz gujury bilen, öz gaýraty bilen, öz ýoluny tapan ýigit, öz meselen talanty bilen şo derejelere ýeten isli Aşgabat dokan bolsun, Moskwada, beýleki ýerde talanty bar onuň hökmen on aýtmak gerek. Şuň kun men göremek şu türkmen sady işgärleriniň arasyndan, sungaty işgärleriniň arasyndan şu mahal öňe çykyp duran adam ýok. Onsoňam Belbilin geçen ýoluna durmuş ýoluna onu halipalyk eden ýa onu bilen oturuşup durşan ýa ýollaşyk eden adamlar bardy Sowet zamanynda. Ol şolaň demesinde berkişen adam bile tabakda şol şolary ymtylyp şolaryň demesini özüne nusgadan ýetişen ýa şahsiýet innem ussat. Ene şu ýerde men Belbil barada o kalymda kynaýdyk geçdim. Ene gülälik çagyrypdyr, sag bolsun, halky görkezipdir. Oňa da begenýän ýöne näme görüňler edildi. Şo taýda men eri sargys bolup geçen bir näçe misallar gördüm de. Birinjisi güläligiň dile getirýäni rejissor hökmünde men onu düşünmeklik bilen kabul edýän on aýdan bir emesi var. 4 setr goşusy var. Akylly az görler gorkar dilinden, akmak aýyp görler dogan ilinden. Ene ol nira kime näme üçin gönderilen mesaj onu men dogry düşünüp kabul edýän gülälik sagol şey baha bereniň üçin ýöne ýerde geçdi senen bir zatlar aýtmalyň öz adyňdan ene hiç bolmany ezop dilini maňa ýetirdiň şo ýöne berde mesele akyllyň az gürläp gorkaň öz ilinden aýyp gözlemegine çuňur çemelesde häzirne sungaty işgärleriň üstü bilen şoňa gel çemeleşeli watandaş. Ene akylly az gürler gorkar dilinden. Ene akylly adam. Oýul institut gutordan üniversitet bir topar tonalap kitap okan bolsun aklymma bilimem bar ene şol gazanan zadyny döwletini, halkyny, watanyny baş etmelim. Şol adam ýa ýokmy? Ya bar gazanan öz içine salyp alymyny bilimini sesini çykarman oturmalymy? Näme bar dilinden gorkar ýaly? Hana demokratiýa, hana söz azatlygy, hana insan hukuklary. Nämeden gorkmaly? Kimden gorkmaly? Ene senem gülälik şunu ekrana çykyp halka edýän ünlüň akylly az gürler gorkar dilinden. Diýmek siz akıllı şo taýda hemmäňiz az gürleýäňiz şo rejime garşy
Ýeke söz aýtmaga siziň robotuny satanak, diýmek siz akylly. Ejer çekýän halkam samsyk bolýar. Bizem şol halkyň agysyny aglayan adam, bizem samsyk, akmak hemde namart bolýar. Şeýle bolýar. Onu halk kim aýtmaly öz ardy şikaýetini, eger öz saýlan hökümetinden talap etmese, ýa şoňa ýetirmese. Onun şol öz hakyny talap edýän adamlar, ýa-da şol öz hakyny talap edibilmeýän halkyň agysyny aglayan adamlar, indi şol öz ilinin aýyp gözleýän bolýar. Şeýle mana senin şol getiren şol köplediňde şo mançyky. Onu bolýar. Men sesem çykarmaýyn, sen aýdypdyr halkyň agysyny. Ya bilbil aýdyp bersin halkyň agysyny. Çykyn Aşgabatdan 40 kilometr eýlek beýlek. Beýlek vilayatlary gidip ömürmän. Eger şonu da halkyň durmuşyny görüp bilmeýän bolsaňyz, onu siz gözli kör bolýansyz watandaşlar. Owadaşlar. Ene şeýle. Onun için o goşgynyň ýygyny häzir biz dowam eder. Indi şo taýda sen bilbil agany ýanky ýaşulyny gyssap diýen ýaly soraýan da ene sen näme diýerdiň? Eger şonu da halkyň durmuşyny görüp bilmeýän bolsaňyz, onu siz gözli kör bolýansyz watandaşlar. Owadaşlar. Ene şeýle. Onun için o goşgynyň ýygyny häzir biz dowam eder. Indi şo taýda sen bilbil agany ýanky ýaşulyny gyssap diýen ýaly soraýan da ene sen näme diýerdiň, näme ederdiň, näme aýdardyň ogu. Ene şol olamaýdy, eger diýe, ogu diýe şu halkymyza, watana garşy, millete gep getirjek adam bolsa ýa gep getirýärleri men garşy duraryn. Enne watana, millete kim dodakça urýar? Ya kim olary gep getirýär. Şonu aýtmalyken atlaryny tutup kim şolar? Şol 30 ýyllap beýkanun döwleti dolandyryp oturan jenaýetkar hökümetmi? Ýa-da şol jenaýetlaryň üstüne açyp berýän adamlarmy? Ya şol jenaýetlaryň esasyny hana 60 götörümi Türkiýede ejer çekip oturan halkymyzmy? Feredin. Bir türkmanyň bir sözü bar, ýanky. Ben hukman bilmeli onu, bilbila. O da ödüňe bas ötmese keseka diye. Siz şu gurrunda şu o da ödüňe bas aýdýaňyz ya ödüňiz halkdan ýokarda tut gurrun berýäňiz. Eger şunu o da ödüňize basýan bolsaňyz, onu şu durmuşy halkyň şu agyr ýagdaýyny, hal ýagdaýyny görürdiňiz. Ya şondan habar bererdiňiz. Ya hiç olmany dymyp otururdyňyz. Yok. Ýene de görkezilýän ýeme, ýa-ni ekrandan görkezilýän kartinka, men ine gowadym, ölümüm bilim ýeterlik, hemme zadymba maşgalam düzüp, çağalamam ornuny akdyklamam, gülýär durmuşymyz bar. Men siýasata goşulamak, ýöne öz talantymy, kizijek çağalary oku diýen näme diýen, gorkagyň pozisiýasyndan urrun berýäňiz. Asyl grajdaniymy? Ya siz raýatmy? Ya watandaşmy? Eger watandaş bolsaňyz, onu beýleki watandaşyň göz ýaşyny siz göräýmeli ýaly, onsoň siziň ilmiňiz, bilimiňiz ýeterli adamlar. Geçen durmuş ýoluňyzy göz öňüne tut. Halka görerli bolup hyzmat etmeli adamlar, halky edip oturan gatlary gorlap çykyş edýär. Aýdyp otursunuz. Hana hol näme? Berdi Muhammedow aýdýan sözlerini, ya onun oğluna diýýän sözlerini dile getirýärler. Men şuna ýöne siz şonu galkan etip öz durmuşyňyzy düzük saklaýas ya hiç bolmany öz durmuşymyz halkynkydan gaty tapawutly diýen derejä getirip ýaşap oturan adamlar bolýar. Onsoň halk hem şun siz bilen arazylaşsyn. Ya halk näme üçin sizi başyna täze edip götürsin? Men gynanýan ýerim şol. Gurdu wada golluk ikisem men ýaşlygymda men ine höwes bilen diňlän sylan aýdymçylym. Ýöne şuň kun şolary mejbur edýärler öz jellatyna aýdym aýtmaga ýa şan şöhrat etdirmäge.
Yok, maňa inanmasaňyz hany gelli Karyzyň çykaran maglumaty bar kanalynda. Bir näçe ýyl mundan ozal ýa-da Anagulun gyýdyn ýanky Gülşat Gurdubany ine Gurbanyň ýegerlerini parkda tutup urup ýenjipdirler. Indi bularym oňa taňry ýalkadyn sag bolsa aýdýar, şoň saýatyny ýaşap otyr. Men bilýän olar mezur ederler. Öz meýletin öz kaypyna aýtjak adamlar däl, sen hem şol, bilbil, ýaşuly. Sebäp indi diktatura başga öňe çykarara adam galmady. Olurdy halkyň öňüne çykyp aýtmagy ne söz bar, ne ýüz bar. Diýmek, şol ýerde urdan mary halkyň aňyna singen adamlary şol atdan düşürüp, awraýdan düşürüp özüni goramak üçin öňe tutýarlar, galkan edip. Aňyrkylar. 5 saý üçin siz ullanýarlar. Ya 5 günlük awray üçin. Ine hemmäňiz ene şol at gazanan diýenler bar, niýazdan başlap şuň küneçel. Siz at gazananlar bagyşlan, siz at ýitiren. Halkyň gözüniň öňüne siz at ýitiren bolup dursunuz. Ene men gynanýan zat şol. Siz hiç haçan at gazanan bolmaýarsyňyz şu meselede. O nähil at gazanan bolýan halkyň şu ýagdaýynda. Ana görkezip durdy, ana gölälik. Sen aş ýemäňe seret. Sahypany. Şu taýda näçe adam ine şu soňky bir hepde edilen çykyşly bar. Şolary ýa sen kanalynda Bilbil aga ýa beýleki ýanky gurduwalary näçe adam like goýupdyr, näçe adam görüpdir, näçe adam like goýupdyr, näçe adam komment ýazypdyr. Ine siziň awraýyňyz hemmäňiz 2,5%dan geçen at. Ine görýäňizmi? 100 adam gören bolsa 2,5 adam ine like goýupdyr ýa-da 5 adam şoňa komment ýazypdyr. Ine bir döwür halkymyzyň başyny täze edip götüren adamlary ýa halkymyzy görelle bolup sarsman, dag ýaldyrman adamlary şol haramhor, jenaýatkar hökümet ine diýde çökürüp getiren günüşü. Men hiç açan pikir etmenim. Şol meýletin çykyp ine Anagul Gurduwa şol hökümete ýa aýallagany. Yok, mezur edýärler. Öz jelladyny öwmäli. Onsoň biz medeniýetlisinden, ılımlysından görüp duran zatdan şu bolsa, onu bir 30 ýyllap kördekin galdyrylan halkdan näme tama etmeli? Ene sen Bilbil aga özüň. Sen mysal getireyim. Ýaşlykdan öz ılymyň, öz bilimiň bilen halkyň, milletin, mugallymlaryň, beýlekilen durmuşynda sataşan adamlaryň ýardam etmekligi bilen öz ogurundan ılmyň aňry başyna ýetdiň. Ine saňa şol döwür mümkinçilik döredi. Şol döwür niýazam ýokdy, Gurbangulum ýokdy, dogmasam ýokdy. Näme talantyň bar bolsa görkezip, aýsam bolsa bir sepkitlere ýetip bolýan döwürdi. Ine sen şonu subut etdiň, öz durmuşyň üstü bilen. Para bilen edilen ýollar ýa alynan galadal, onu men halkyň aýdyp berýär. Ýöne indikiňiz näme? Bu zatlaryň öňü soňy ýok diýip pikir edýäňizmi? Halk enne şu mahan ýetjek derejesine ýetdi, garyplygyňam, horhamsylygyňam, işsizligiňam durmuşdan doýdy halk. Indi bilýär kimiň günäkardygyny, kimiň sebäpkardygyny şu güne düşendi. Sebäp siz bagyşlanmaly sungat işgärleri hemmejiri şu inteligensiýa döredüjilik, inteligensiýa hemmäňiz bokdan kemput ýasýaňyz. Gurbanyňly onu bokunyň boky ogly inisi şolary prezident diýip görkez dilinizde hawa ine arkadaly serdarym nämen pohurrygym utanyňlarmy? Beýdüm çağıklanırmy? Sen aýdýan da Bilbil aga ine men çağalary aýdym saza uradýan, hawa ine men saat salýan, näme diýen, hawa gatawda. Ýöne sen esasy problemden, esasy meseleden özüň gyrat çekdiň. Özüym öz galam diýip. Sen bir topbaty çağalary ilme uradýan, galan halkyň milyonlarça çağas ilmsiz bilimsiz galar. Soňky 30 ýylda.
Näçin sen medeniyet işgär bolup, sunma işgär bolup, şu derejelere yeten adam hökmünde halkyň öňüne çykyp, şu bolanak, şu başgaça bolmaly ýa şu şeýle bolmaly aýdana. Sen okudun mugallymlyk ady awry ozal SSR belle. Hawa Enne men şu bağda ya çınarda galan 10 sany yaprak bar bolsa sizem ýetip gitsen son kime ýerlik etmeli bu millete bu döwlete kim göreli bolmaly şu sunwa toruny ya medeniýet toruny hani öňden çykan iksan diktatoryň öňüne ýazylyp ýaty şaňmy onu şu dören krizis situasiýada ya ýagdaýda halkyň aladasyny kim etmeli? Eger sunwa işgärler etmeýän bolsa, döredüjülük intelligensiyasy, ýazyjysy, pozujysy, jurnalistler etmeýän bolsa, onu kim etmeli? Sizin boynuňyza düşýän borç bar halkyň, watanyň öňünde. Diktatorlaryň öňünde de, hiç kimiň öňünde de, öz watanyňyzyň, halkyňyzyň öňünde borç bar. Aýtdyň da ýa-ni bir sözüňde men ine 3 sany durmuşda ýörelgän bar, şolaň birim hakykatdy. Han aýtdan hakykady. Bilbiler bir de mestel sen aldığından. Näme hakykat görýän şu gün Türkmeniň durmuşyny, ýurdun içinde. Hani? Aýçan azy hakykat. Ýöne ol siz şu taýda ullanyp otyrsyňyz da. Men şoňa janym menne şu ýaşa ýetip şoňa düşünmeýän bolsaňyz onda siz bedbagt adamdyr. Ya bilip edýän bolsaňyz onda siz jenaýetkar. Ikiden biri. Bilemek diýer ýagda ýok aşgabatda neýle beýle çykdyk görüp otyrsyňyz da halkyň milletin düşen ýagdaýyny ýa düşen çukurmy bir gün bir ýylyň işi däl 30 ýyl 3 nesil çalyşdy ha bilmeler ýa-da bir zat barda sen ne çağalary ne ilim öwredýän saza öwredýän ne şolar ýetişsin diýen ýa gatygy başlangyç onu etmeli ýöne soňuna çel alyp gitmeli. Sen özüm yetiştin, şu derejelere yettin, şonu ösüş duraýmalym Türkmenistan. Bilbilen başga adam bolmaly mussa. Hani yetiştirin ustaatlyň sany? Bolýa, özüňde ýok, ýöne görmediňizmi hana Aşgabatda bir Türkmenistany şu onlap, yüzlap orden medal ýeňiş getirmeli. 12 ýaşlyca çağan, 13 ýaşlyca çağan urup öldürdiler. Senin hyzmat edýän jenaýatkar hökümetiňiziň tohum tiýji. Ha? Ne bilen zatmy, gören zatmy? Süleyman Tursunbaýewiň edilip öldürülşini. Urulup benjil. O çağı dälmi? Ha? Ya o şahsiýet dälmidi? Sen geçen ýoluň geçmedmidi şol oglançyk? Aňyrsy bilen geçerdi. Bütün dünýä meşhur bolardy. Eger sen Soýuz meşhuryny okudyran bolsa, o bütün dünýä tanymal bolup, orden medal baryny getirerdi Türkmen halkyna. Ýöne ömrüň kesseler. Senin hyzmat edip oturan, hökümetiňiz, elinden ýalyp oturan hökümetiňiz, elinden baýrak alýaňyz, at gazanan ýa, at titrerler hemmäňiz. Bagyşlaň men şonu aýdýan ýüzüňize. Täp erti halk mümkinçiligi bolany ekrana çykyp däl, şu taýda ýurdun içinde ýüzüňize aýdar. Şunça aýtdym. Ýuwaşlyk bilen, asyrlyk bilen, medeniýetlik bilen, o bir päliňizden gaýdyň, zeleliň ýarsyndan gaýtmak bir peýda dip. Ýa-ni bir güýç ullanjylary da ýüzleriniň mehemesine de, prokuraturasyna da, polisiýasyna da, döredüjülük intelligensiýasyna da, medeniýet işgärlerine de geçen çykyşynda gülälega ýüzleriniň personal. Şu edip oturan işin ýalňyş gelejegi ýok. Bir jenaýetdi. Ýok. Bolýa şu gidişinde gidýän bolsaňyz, ana ýoluňyz açyk. Ýöne men şu zatlaryň näme bilen gutarjagyny görüp otyň. Gece günü gözüňde şu kartinka. Ol siz bilen gutarjak galla şol jezalandyr çaresi. Çağalyňyz da yeter bir uzy. Şu zatlar oýlanyň, pikirleniň. Eger şol sizin şu mal gorýan hökümetiňiz aýdaýlan ulun gyýdyny röýleýän bolsa, ýenji bilýän bolsa, Süleyman şeýtirip öldürýän bolsalar, halkyň çağalarynyň mekteplerde näme edilýän görüp otyňyz, bilip otyňyz. Näme? Sizinkiler galaň içinde ýaşar edýän. Ýok. Beýle bolmaz. Hökmen jogap berilmeli güni gelir ýa-da şu hökümet emmäňi ýeke-ekeden ýok eder. Ullanandan soň. Şu gün
Şol Lellimin oğlunu nädip o taxta çıkardılar. Şol nädip taxta saklajagyny bilmän. Şu halkyň içinde in bir ady abray hol kadim zamandan gelýän adamlar iteklep ekrany çıkarýarlar. Sen o dünkü bolan o çörege çötçe garynja böçe dip beren öne o iki sözüň basyn satyp bilmän ýörün jurnalistlerim beýlek aýdymçylarym sadanlarym olardan hiç şeýle kömek ýok ýa halk olar aşgabatdan aňyrdy görýänem ýok dinleýänem ýok. Şonuň üçin şol gyrak çetde ýerde urdan mär gözüniň göreni ezeterden mär görüp oturan adamlar indi şolary her hili metodlaryň üstü bilen mezur edip çykarýar. Ene şolaň beýram sen bolup çykdyň hana diýen bilbela. Maňa gatagır degen zat men bilýän Mehmet Mogollyň maňa öwreden ilmini ýa beren nasihatyny, öwüt nasihatyny. Men ýanky gülälik watandaşymyzyň aýdysy ýaly men ilimi töhmet atan adam däl ýa aýyp gözlän adam däl ilim. Men şu halkyň garşysyna jinayet edenleri ene ýüze çykaryp aýdyp berýär. Ýalyn bolsa aýdyn sen şu aýdýanlyň hemmesi ýalyn ni aýdyn. Innem başlan ştal ýene bir zat aýtmaly bolýar. Näsede ýüzlen ýaly bilbiler. Sen ene aýtdyň çyngyz aýtma tapy masaly ýetirip aýtdyň ene çyngyz aýtdy başlan. Türkmenler diňe mahtum bolusy bolan üçin şeýle bir beýik milletdi. Hawa mahtum bolup Pragyň her goşgusy ene gidip ýatan filosofiýa ýa-da felsefe. Ýöne şu goşgularda, şu kitapda ýazylan haýsy bir goşgudan siz maň çykaryp ýaşap ýörsiňiz. Şonam aýdyn indi halkyň öňüne çykyndy. O işgaýdan diktator ene halkyň gözüne çöp atmak üçin mahtum bolan heykelini getirip ol Aşgabatyň etegine uranmaly. Beýik eden bu. Birinciden mahtum boly ol heykel bilen beýik adam däl. Oň özü doga bitdi, beýik adam talantly. O biziň nesillerimiziň näçesi orlarçasy çalyşyp gitdi. Emma oň ady, oň goşgusy, oň dana sözleri her nesiliň kalbyna ýaşap ötdi. Ýöne siz inni sungat işlerleri. Yani sen hem aýtdyň ene mahtum bolymyz bar näme? Hani ondan sonra mahtum bolyn eden öwüt ünnewlerinden haýsy birini siz tutaryk edip şuň kul durmuşda ýaşap otursyňyz. Haýsy birini? Ol düýün Niýazyfa ak saçly periştan dip öňünde özelenip oturan hana Leyla Şadyrdyýewa bu kun mahtum bolan kitabyny gojaklap mahtum boljan ipni onu taqdim edip. Şo mahtum boljan bolsa şoň içindäki setirleri taqdim etsin. Kitaby näme üçin taqdim edýär? Olam özüňizi anlamakdan başga hiç tat däl. Diňe özüňizi anlaýan. Siz beýtip halka marlaňda auditoriýanyň hiç kimi. Diňe özüňizi diýan ýetirýän. Ol adamyň adyny tutmak üçin hiç bolmany şoň içindäki goşgularynyň bir hiç bolmany bir 4 setirini berja etmek gerek. Hana aýdyn. Ýurdun içinde näme 5 wagt namazyny dogry dürst berjaýyp oturan mollasy moklawamy mescitlerde. Ya adamlar var mahtum bolan sözüne eýerip şular ýaly bir dogry kömek edip oturan. Ya ağlap oturan garybyň deňinden geçmän oturan görkezin maňa şuň kun Mercedesler. He? Ýok. Onu näme üçin ol adamyň adyny tutýan? Hiç bolman görnür rahat ýatyrňa. Ýok. Men aýdýanym ýalňyş bolsa, onu siziň hemmäňiz bilelikde sungat işlerleri, döredüzülük inteligensiýasy, hemmäňiz bilelikde ýa-da ýeke-ýekelikde ekrana çykyn, sahna çykynda mahtum bolup Pragyň şo birje köpleden aýdyp berin. Goşgusyndan häzir men onu tap berin. Niýeti bar? Ýadyma da düşüpdir. Ha, gömülli derýalar, ýykylly dağlar, yetimler göz ýaşyn döküp başlady. Orramsadan bolan haramhor begler ýurdu bir ýanyndan ýykyp başlady. Han şon okan. Ine mahtum bolan sözleri şo Halmuradyňkydyr. Gayratyňyz çatdýan bolsa halkyň öňüne çykynda okan, onda men siziň öňüňizde başa geýin, mert diýip elimizi oduň. Isle kabul edin, isle etme. Ýöne ondan märde. Ol adamyň
Abray'nın arkasına giydiğin men hakkınız yok. Hiç veriniz. Menem şotanlı. Hiç bolmany şol adamyň wesiýetlerini eýerip, hiç bolmany şu wesiýetleriniň içinden bir wesiýetini eýerip, ene men şular ýalyna halkym bilen ýaşaýan ýa halkymyň aladasyn edýän diýen ortaga çykyn. Ol köşkde oturan diktator size näme at berdi, näme sowgat berdi, bolan hemmesi bäşgullyk. Hani gözer şaguly baňam boynuna ol ýanky prezidentiň zynjyryna kyp otyrdy, niýat olam oňuňy ommoldy. Hani ol zynjyry aýrdy, indi bu Gurban Gulyň beren ordeni bilen emjeginiň üstünde gaýşaryp gezdi. Ine dörejilik işgärdi ýerlerinem, sungat işgärli ýerlerinem 2 ýyldyk şundan bar. Ýöne gynanýan zadım şol Sovet zamanynyň bäri öz Abrayny däne edip, damja edip ýygnan adamlar şuň gün çanaklap döküp otýar. Ine şol çanaklap döküp gitmedikler bar. Hawa, onu aýtmak gerekdir, hawa. Näme şol adamlaryň adyny tutanlar? Hana Nur Muhammed Nazarov bar. Nur Işgady bilen Türkmenistany belli bolan ýigidimiz. Ha? Bir wagt öldü. Ölenak öldürdüler. Hani bally hajy. Näme oň adyny tutanlar? Ýekerde öwdüm diktator ýok. Näme siz şolar ýaly halkyň ogullaryny diliňizde sena edeňizler? Arkadaşlar serdarym, ay gahrman arkadaşym ne? Ey näme gahrmanım? Züwetdim sıçak, ha? Siz kimi diliňizde sena diýen, onu siz şo siziň diliňizde sena bolýan bolsa, onu siziň öýüňiz kim diýlen sonra ortaga çykýar. Ýakynda ene Guruji Mejlisiň karary kabul edildi. Şol soňga değişärler bar, degişlikde. Ya ýazyjylar bar, esasan şol soňga değişärler. Siz hemmäňiz şol diktaturan daşky goragy ýa-da gorşawy